Ata watan dünyada gepleşiginiň täze sanyna hem size Washingtonyň ýüzlenýäris. Gepleşigimiziň ilkinji sanyna Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň paýtagty Washington DC şäherinden Kongres binasy barada maglumatlar ýetiripdik. Biz gepleşigimiziň ikinji sanyna hem Washingtondan dowam etýäris. Gepleşigimiziň bu sanyna size prezidentiň öýü we iş ýeri bolan Aktam, ilkinji prezidentiň hormatyna bina edilen Washington ýadygarlygy, İkinci Dünya ýadygarlygy, Amerikanyň ilkinji prezidentiniň biri bolan Lincolnyň hormatyna bina edilen Lincoln ýadygarlygy, şeýle hem Washingtonyň esasy muzeýlerine online syýahata çagyrýar. Gelin ilki Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidentiniň we onuň maşgalatynyň ýaşan ýeri, şeýle hem prezident ofisiniň, ýagny prezidentiň Amerikanyň Birleşen Ştatlaryny dolandyrýan ýeri bolup durýan Aktam bilen tanışalyň. Bu sorumuz ene gepleşmedi. Amerikan prezidentiniň, Amerikan Birleşen Ştatlarynyň prezidentiniň hem ofisiniň hem rezidansynyň ýerleşen ýerinden, ýagny Aktamdan dowam etýär. Gelin Aktam bilen has için tanışalyň. Tarihi maglumatlara göre häzirki Aktam ýerleşen ýerini Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ilkinji prezidenti George Washington tarapyndan saýlanyp alınýar. Şondan bir ýyl soňra onuň guruluşyna başlanýar. Onuň guruluşy 1792-nji ýyl bilen 1800-nji ýyllar aralygyna amala aşyrylýar. Ol 1800-nji ýyldan bäri, ýagny Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ikinji prezidenti John Adams'tan bäri bu ýeri prezidentiň ofisi we rezidansy bolup hyzmat berýär. Aktam Washington şäheriniň meşhur Pensilvaniya şaý ýolunyň 1600 salgysyna ýerleşýär. Tarih boýunça Aktamy prezidentiň öýü, prezidentiň köşkü ýa-da dolandyryş rezidansi ýaly atlandyrylsa hem 1901-nji ýylda prezident Theodore Roosevelt tarapyndan resmi taýdan White House ýagny Aktam ady berilýär. Tamaşaçylarymyz bizimizde ama şu anda Aktamyň öňü tarapyndan görkezdik. Indi o da Günerta tarapyndan size. Ýagny biz gelýäk ýetişmedik, aslında bir 50 metr bilen ýetem boljak. Amerikan prezidenti Prezident Biden Aktam'a girdi, Kongresten gelýär diýen. Onuň çekip gösterdik. Mane Prezident Biden'ın bolýan ýeri, rezidansi, ofisinde şu ýerde. Ne olsa biz Washington Monumenti'nin yanında, Washington Monumenti'nin yanında bir näse sanak video çekdik. Ýene bir ýatyrasym gelýär. Gerek başga ýer başda diýmän. Bir ýerde ýagynda ýedilim gawy edip, eňmäşim şaşpar bolmuş ýerde. İkinciden klip çekýärler, her ýerde köýnek saçan diýmän. Aslında biz 3-4 gün bärde bolanyp her gün näme şu ýerlere gelýär. Sonra her ýerinde başga eşik bilen gelýär. Muny belä geçeýin Washington Monument, Amerikanyň ilkinji prezidenti George Washingtonyň ýadyary üçin gurulan Washington ýadyary diýili şeýle. Ine bu arada da biz häzir ýetirlik maglumat berer. Gelin indi bolsa söhbet döşlüğümüzü gurulan döwründe dünýäniň iň uzun binasy bolan Washington ýadygarlygy barada durup geçelim. Bu ýadygarlyk Edil Washington şäheri ýaly Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ilkinji prezidenti George Washingtonyň hormatyna bina edilýär. Onuň guruluşy 1884-nji ýylda tamamlanýar. Bu bina National Mall diýip bilinýän milli parkyň merkezinde ýerleşýär. Onun beýikligi 169 metre barabardyr. Bu bina bary ýogy 5 ýyl, ýagny 1884-nji ýyldan 1889-njy ýyla çenli dünýäniň iň beýik binasy bolýar. 1889-njy ýylda ol öz ornuny Parijdaky 300 metrden hem beýik Eiffel binasyna berýär. Egerde biz Washington ýadygarlygynyň Aktama tarap teredip sagy urulsak Kongres binasyny, çepe urulsak Lincoln ýadygarlygyny göreriz. Kongres bilen Lincoln ýadygarlygynyň arasynda bir neçe tany muzeýiň bardygyny hem belläp geçelim.
Lincoln ýadygarlygyna gelmeden ozal ol ýerde 2-nji dünýä söwüşiniň ýadygarlygy ýerleşýär. Onuň gurulşyny 2001-nji ýylda başlanýar we 2004-nji ýylyň may aýynda açylýar. Bu ýere her ýyl millionlarça syýahatçy gelip görýär. Ol Amerikan Milli Park Gullugy tarapyndan dolandyrylýar. Inni bolsa Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň 16-njy prezidenti Abraham Lincoln'yň hormatyna bina edilen Lincoln ýadygarlygy bilen tanışalyň. Bu ýerde bolsa Amerikan taryhynda uly orna eýe bolan prezidentleriň biri bolan Abraham Lincoln'yň ýadygaryny görýärsiň. 2-nji dünýä söwüşiniň ýadygarlygy bilen Lincoln ýadygarlygynyň arasynda Lincoln ýadygarlygy diň jarş basseyni ýerleşýär. Bu yer gecelerine yaşların ılgınmak için ya da sport maçlarını etmek için ya da skuter sürmek için ulan yerlerin biri. 1922-nji ýyllarda gurulan bu hoguzda günüň dürli saatlaryna sport maşklary bilen meşgullanýanlar görüp bolýar. Hoguzda töweregindäki binalaryň şekilini hem görmek bolýar. Abraham Lincoln hukukçy we döwlet adam bolmak bilen Amerikanyň taryhynda uly orny bardyr. Ol 1867-nji ýyldan 1866-njy ýyllar aralygynda Birleşen Ştatlaryň prezidenti wezipesini ýerine ýetirýär. Ony Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň pul birligi $5 üstündäki haýbatly suratyndan ýatlansyňyz. Lincoln ýadygarlygy 1920-nji ýyllarda gurulýar. Bu ýadygarlygyň merkezinde Abraham Lincoln'yň beýik heýkeli bar. Washington DC şäheri bar bolan muzeýler bilen meşhurdur. Smithsonian Institutynyň muzeýleri iň meşhur muzeýleriň biridir. Biz Milli Parkda, ýagny Kongres bilen Lincoln ýadygarlygynyň arasynda ýerleşýän bir neçe muzeýe gysgaça syýahata çagyrýarys. Bu ýerde kosmos bilen gyzyklanýanlar üçin hökman baryp görmeli Milli Howa we Kosmos muzeyi, Tebii Tarih Milli muzeyi, Amerikan Milli Tarihi muzeyi ýaly muzeýler bar. Wagtyňyz bar bolsa, muzeýler üçin adından bir gün wagt aýyrmaňyzy maslahat berýäris. Bu muzeýlerde siz tebii dünýä degişli bir neçe gyzykly maglumatlar bilen tanışyp bilersiňiz. Esasanem, çağalaryňyz bu ýeri ören halasy gerek. Bu muzeýlere her ýyl millionlarça syýahatçy gelip görýär. Formatımızda sonra da nöbet gedirençmedi Amerikan Milli Müzeyi'ne devam edeceğiz. Şöyle nöbetin gelin eylemi kızıklandır seyrek. Kılıklandıracak gene orada Amerikan prezidentlerinin başlarının giyen giyimleri.
hormatly tomaşaçylarymyz. Biz Atawatyn dünýäde gepleşigimiziň bu sanyna sponsorlarymyz Makul Hyzmat Terjime Merkezi we Atawatyn Terjime Merkeziniň gollagy bilen sizi Washingtona online syýahata çagyrdyk. Biziň Amerikanyň Birleşen Ştatlarymyz syýahatymyzyň ilkinji duralgasy bolan Washingtona syýahatymyz şu ýerde jemlenýär. Biz indi Demirgazy Carolina ştatyna tarap uğrarys. Ýolda bize Virginia ştatynyň çägine ýerleşen Amerikadaky kowata Luray Kaversa barar. Miami Danger Stoloğu aradaky gepleşikleri we San Francisco syýahatlarymyz hem garaşýar. Eýle Atawatana watyňyz geçýärmi? Ine biz Washington syýahatymyzda ne bugun jemleýär. Bundan sonra erteňde başga şäher etýär. Biz hep bolsa Amerika syýahatymyzyň çäklerine bir näse sanar şäher eder we olardan ne gyzykly gepleşikler taýýarlap ýetirer diýip umyt etýär. Häzirçe hoş sag bolun.